Salam mehriban adamlar, yurdumuzda ve dünyadaki täzelikler bilen tanıştıryan Türkmen portalı hepdäniň täzelikleri. Türkmen portalı hepdäniň täzelikleriniň şu sanynda. Türkmenistanyň prezidenti Halkara Sergiler Bürosynyň ýolbaşçysy bilen hyzmatdaşlygyň meselelerini maslahatlaşdy. Türkmenistanyň prezidenti Türkiýanyň energetika ministrini kabul etdi. Türkmenistanyň prezidenti hökümetiň nowatdaky mejlisini geçirdi. Türkmen halkynyň milli lideri Valentina Matviyenko bilen telefon arkaly söhbetdeşlik geçirdi. Aşgabatda telekeçiler we senaatçylar birleşmesiniň 17 ýyllygyna bagşlanan sergi geçirildi we beýlik habarlar. Gurbanuly Berdimuhammedow adyna howanarlyga mätäş çağalara himayet bermek boýunça Haýyr Tahabat gaznasynyň bejeriş işleri boýunça vice-prezidenti Oguljahan Atabaýew gaznanyň müdiriýetiniň mejlisini geçirdi. Onda gaznanyň döredilmeginiň 4 ýyllyk münasibetli geçiriljek çärelere taýýarlygyň meseleleri ara alınıp maslahatlaşyldy. Mejlisiň dowamyna dabaraly çäreleri, şol sanyna duşuşuklary, sergileri we okuw maslahatlaryny ýokary guramaçylyk derejesine geçirmegiň zerurdygy bellenildi. 17 martda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow ýurdun oba hojalyk toplumyny ösdürmegiň meseleleri boýunça iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatynyň dowamyna vice-premier Ataxaliýew ýurdun oba hojalygyna dowam edýän möhsümleýin işler barada hasabat berdi. Bellenişi ýaly buğday eklen meýdanlarda ýydak işleri, hususan mineral dökünleri bilen iýmitlenirmek, ösüş suwuny tutmak işleri dowam edýär. Gowaça ekişi möhsümine degişli taýýarlyk işleri alınıp barilýar. Döwlet başçysynyň milli bahar bayram münasibetli bellenilen çäreleri ýokary derejede geçirmegi, bayramçylyk günlerine welaýatlaryň bazarlaryny we dukanlaryny ady garyplary bilen bölelin üpçün etmek üçin degişli işler alyp barmagy, şu ýyl welaýatlarda açylyp ulanylmagy berilmegi meýilleşdirilen medeni durmuş önümçilik maksatly desgalarda guruluşyk işleriniň alınıp barilyşyna hem berk gözegçilik etmek tapşyrdy. 17-19 mart aralygynda Aşgabatda Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň 17 ýyllygyna bagşlanan giňerimli sergi geçirildi. Serginiň açylyş dabarasy Türkmenistanyň Söwda Senagat Edarasynyň binasyna geçirildi. 3 günlük serginiň maksatnamasynyň çäklerini oňa gatnaşçylar täze önümlerini hödürlediler we hususy pudagy ösdürmekde tejribe alşdylar. Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň 17 ýyllygyna bagşlanan serginiň çäklerini 18 martda Türkmenistanyň geljegine maýy goýumlary atly halkara forum geçirildi. Forum ýurdun ykdysadyetine maýy goýumlaryny çekmegiň geljegini ara alyp maslahatlaşmak üçin meýdança bolup hyzmat etdi. Forumyň netijeleri boýunça türkmen we daşar ýurt işgörleriniň arasynda iki taraplaryň resmiýetnamalary gol çekmek dabarasy boldy. Şeýle-de şol günler Aşgabatda Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň döredilmeginiň 17 ýyllygyna bagşlanan halkara moda görkezilişi geçirildi. Onda daşar ýurtly dizaýnerler we yerli moda öýleri özleriniň iň ow toplumlaryny hödürlediler. 18 martda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Halkara Sergiler Bürosynyň baş sekretary Dmitri Kerkenzesi kabul etdi. Duşugyň dowamyna Awrail halkara guramalar bilen hyzmatdaşlygy ilerletmegiň Türkmenistanyň alyp barýan daşar siýasatynyň esasy urlarynyň biri bolup durýanlygy bellenildi. Şunu Türkmenistan bilen Halkara Sergiler Bürosynyň arasynda ýola goýulan hyzmatdaşlygyň hem netijeli häsiýetini ýytaldy. Söhbetdeşler Söwda ykdysady gatnaşyklary ösdürmek, bütün dünýä ykdysady işine we özara bähwitde hyzmatdaşlyk alyp barmakda halkara sergileriň möhüm ähmiýetini bellediler. 18 martda Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow bilen Russiýa Federasiýasynyň federal ýygnagynyň federasiýa geňeşiniň başlygy Valentina Matviyenkanyň arasynda telefon arkaly söhbetdeşlik boldy. Taraplar türkmen-rus hyzmatdaşlygynyň häzirki ýagdaýy we geljegi barada pikir alşdylar hemde parlamentarlaryň döwletara dialogy ösdürmekde esasy ornuny bellediler. Bilim, ilm, saglyk goraş we medeniýet ulgamlaryna, medeni insanperwer gatnaşyklary berkitmege aýratyn ünserildi. Türkmen halkynyň milli lideri Russiýanyň wekiliýetini şu ýylyň 29 martynda Gurbanuly Berdimuhammedow adyna howanarlyga mätäş çağalara himayet bermek boýunça Haýyr Tahabat gaznasynyň guramagyna, parahatçylyk we ynançmak ýaly çağalaryň bähwidine halkara işini ösdürmek
geçirmek atlı maslahata gatnaşmaga çağırdı. 19 martda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Türkiýe Respublikasynyň energetika we tebii ferişdeler ministri Alparslan Bayraktar bilen duşuk geçirdi. Duşugyň dowamyna döwlet başdan Türkmenistanyň Türkiýe bilen energetika ulgamyna hyzmatdaşlygy hatda iş ýeňleşdirmäge taýýardygyny tasdiklady. Türkmen gazynyň Türkiýe we şol ýerden bolsa beýleki isleg bildirilýän ýurtlara iýerilmegi bilen bagly meselelere aýratyn üns çekildi. 19 martda Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow bilen Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Mirziýoýewiň arasynda telefon arkaly söhbetdeşlik boldy. Onuň dowamyna soňky ýyllaryň dowamyna däp bolan iki taraplaýyn we köp taraplaýyn görnüşde üstünlikli ösdürilýän döwletara hyzmatdaşlygy çoňlaşdyrmak mümkinçilikleri ara alınıp maslahatlaşyldy. Söhbetdeşligiň başynda Türkmen halkynyň milli lideri şu ýyl Özbegistana, Merkezi Aziýa, Ýewropa bileşigi hemde Merkezi Aziýa aýlagdaky Arap döwletleriniň hyzmatdaşlyk geňeşi sammitleriniň şeýle hem Merkezi Aziýa döwletleriniň başlyklarynyň konsultativ duşugynyň geçirilmegini Türkmenistanyň dol gollaýanlygyny aýtdy. 19 martda Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Türkiýe Respublikasynyň energetika we tebii ferişdeler ministri Alparslan Bayraktar hemde BOTAŞ kompaniýasynyň baş direktori Abdulwahid Fitan bilen duşdy. Duşukda Türkmen tebii gazyny Türkiýe we onuň üstünden Ýewropa ýurtlaryna eksport etmek meselelerine aýratyn üns berildi. Häzirki wagtda Türkmen tebii gazy Irana sebäp usul arkaly uğradylýar. Şeýle hem Türkmen tarapy häzirki wagtda Hadar deňdiniň kenaryna gurulýan täze elektrik stansiýasynyň işe girilmegi bilen elektrik stansiýasyny eksport etmek mümkinçiliginiň dörediljekdigini ma'lum etdi. Şeýle hem şol gün Gurbanuly Berdimuhammedow Çalyk Holding kompaniýalar toparynyň dolanyrjylar geňeşiniň başlygy Ahmet Çalyk bilen şeýle-de Renaissance Holding kompaniýasynyň müdiretiniň başlygy Erman Alyjak bilen duşuk geçirdi. Duşuklarda özara hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaýy we onu geljekde hem ösdürmegiň uğurlary boýunça pikir alşyldy. 19 martda prezident Serdar Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly hökümetiň nowatdaky mejlisini geçirdi. Mejlisde döwlet durmuşyna degişli bir näçe meselelere garaldy. Mejlisde milli parlamentiň başlygy Gulmanowa ýurdun kanunçylyk hukuk esaslaryny mundan beýlekde berkitmek boýunça alınıp berilýän işler barada maglumat berdi. Soňra vice-premierler hemde ministrler kabinetiniň ýanynaky ulug we kommunikasiýalar agentliginiň baş direktori gödäwçilik edýän düzümlerini alınıp berilýän işler barada hasabatlar verdiler. Döwlet başlygyny hasabatlary diňlär, ýurdun durly toplumlaryna alınıp berilýän işler bilen baglykda degişli ýol başlara anyk tawşyryklardyr görkezmeleri berdi. Şeýle hem hökümet mejlisiniň başynda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow ýurdun ähli welaýatlaryna 26 martda gowa çekilişine başlamagy ak pata berdi. Mundan başga da iş ketilen 320 raýatyň mübarek Gadir gejesi münasebetli günäsini geçmek hakynda permane hemde Gurbanuly Berdimuhammedow adyna howanarlyga mätäş çağalara himayet bermek boýunça haýyr tahabat gaznasyna Daşary işler ministrligi Arkadaş şäheriniň häkimligi bilen bilelikde Arkadaş şäherine 2025-nji ýylyň 29 martynda parahatçylyk we ynanyşmak gele çağalaryň hatirasyna halkara işiniň ötüşi atly halkara maslahaty ýokary derejede we guramaçylyk geçirmek hakynda we 22 martda Türkmenistana ýazgy ähli halk bagy ekmek dabarasyny geçirmek hakynda degişli kararlary gol çekdi. Hökümet mejlisiniň ahyrynda prezident Serdar Berdimuhammedow 21 martda Milli Bahar bayramynyň halkara Nowruz gününiň geňden bellenilip geçiljekdigini 22 martda bolsa ýurda bagy bossanlygy öwürmek maksady bilen ähli halk bagy ekmek dabarasynyň geçiriljekdigini aýtdy. 19 martda Aşgabatdaky Sowda Senagat Edarasyna Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň gatnaşmagyna halkara parahatçylyk we ynanşmak gele durnukly ösüşi üçin etmekde sevtara ykdysady hyzmatdaşlygyň ornatly halkara maslahat geçirildi. Gurbanuly Berdimuhammedow bu foruma daşary ýurt döwletleriniň halkara guramalarynyň we iri kompaniýalaryň wekilleriniň ýygnananlygyny, munyň bolsa Türkmenistan bilen hyzmatdaşlyk etmäge
ulu qıdıqlanma belirleyenligini görkezýänligini belledi. Maslahatyň dowamyna ulug energetika we beýlek ulgamlarda sevtara hyzmatdaşlaryň ähmiýeti bellenildi. Şunuň bilen baglykda bu ugurlarda durmuşa geçirilýän taslamalaryň ägirt ulu geljeginiň bardygyny ýygtaldy. Halkara maslahatyň netijeleri boýunça jemleýici resminama kabul edildi. Şeýle hem forumyň çäklerine ýurduň ministrlikleriniň we pudoklaýyn dolanýyş edaralarynyň ýolbaşçylarynyň daşary ýurtly kärdeşleri bilen iki taraplaýyn duşuşuklary boldy. Duşuşuklaryň dowamyna hyzmatdaşlaryň iler tutulýan ugurlary boýunça gyzyklanma bildirilip pikir alşyldy. Halkara maslahata gatnaşçylar hormatly prezidentimiz Ferdar Berdimuhammedowyň adyna ýüzlenme kabul etdiler. 20 martda Arkadaş şäherine Gurbanuly Berdimuhammedow adyna howanarlyga mätäş çağalara himayet bermek boýunça Haýyr-Tahawat gazinasynyň bejerişi işleri boýunça vitse-prezidenti Atabaýewaň Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Türkmenistanaky elçisi Elizabeth Root bilen duşuşugy boldy. Duşuşukda Atabaýewa gazinanyň alyp barýan işleri barada gurrunmerdi. Duşuşugyň dowamyna şu ýyl gazinanyň döredilmegine 4 ýyl bolýanlygy bilen baglykda bu tenäniň halkara derejeli çärelerin geçirilmegi arkaly bellenilmegi baradaky wezifeleri hem aýratyn üns şekilli. Şunuň bilen baglykda käbir degişli meseleler boýunça pikir alşyldy. Elçi gazinanyň işiniň hatda öňe ilerletmek ugruna şol sany onu halkara derejede östürmek maksady bilen bilelikde iş alyp barmaga taýýardygyny nykdady. 20 martda Türkmen halky milli bahar bayramyna halkara Nowruz gününi ýokary ruh welentlikde we şatlykda ýagşy ardy umytlar bilen garşylady. Esasy dawralar Ahal welaýatynyň Akbuğday etrawynaky Nowruz ýaýlasyna ýaýwanlanyrly. Nowruz ýaýlasyna bedelen ag öýler dikilip Türkmen obasynyň keşfi emele getirildi. Onu Türkmen halkynyň ýaşaýyş durmuş maşgala bilen bagly parasatly däp desturlary, oba durmuşynyň aýratynlyklary şöhlanyrly. Şeýle hem bu ýerde milli amal haşam sunatynyň eserleri we senetleriň görnüşleri görkezildi. Nowruz ýaýlasyna ýaýwanlanyrlan bayramçylyga bagşlanyp Türkmenistanyň sunat ustadlarynyň konserti hem geçirildi. Dünya täzelikleri 2026-njy ýylyň ahyrynda Tesla kompaniyasy tarapyndan döredilen kosmos gemisi Marsa Optimus robotun iwerer. Bu barada kompaniýanyň esaslanarjysy Amerikaly telekeçi Elon Musk habar berdi. Eger bu gonuş üstünlükli geçti, eýär 2029-njy ýyldan başlap adam iwerilip bilindirýäni 2031-nji ýyl has ähtimal seni diýip Musk aýtdy. Fevral ayında Tesla kompaniyasy şu ýyl 10.000 sany adam bilen Optimus robotunu öndürmegi meýilleşdirýänligini elan etdi. Häzirki wagtda Tesla zawodlaryna bir näçe Optimus prototipi ullanylýar, emma henüz olary köpçülikden öndürmek gözüňünde tutulmaýar. Apple korporasiýasy sinkron terjime mümkinçiligini goşmak bilen AirPods syntetik gulaklarynyň işini baýlaşdyrmak isleýär. Bu AirPods ulanjylaryna dillen aýdylan sözleri hakyky wagtda bir dillen başga dile terjime etmäge mümkinçilik berer. Tehnologiýanyň şeýle tertipde işlejekdigi çaklanylýar. İnglis dilini gurlayan Fransuz dilini eşiteni onun iPhone'u eşidin zatlaryň awtomatik terjime eder we netijany ulanjynyň AirPods'uny İnglis diline geçirer. Öz gereginde İnglis diline gurlayan adamyň beren jogap Fransuz diline terjime ediler we iPhone arkaly geçiriler. Täze aýratylyklar girilenden soň gulaklaryň näçe dili tanap biljekdi häzirki wagtda belli däl. Mukaddes orada aýynyň hormatyna Misiriň paýtagty Kaýyrda giň gerimli dawralar geçirildi. El Matariya etrawyna 20 köçe uzayan bayramçylyk taçagy guruldy. Şäheriň köçelerine umum bayramçylyk ýagdaý emele geldi. Bu ýerde ýaşaýjylar aýdym saatyň astynda birek-birek gutladylar. Daşary ýurtly mehmanlar bayramçylyk naharna çağıryldy. Uly ugrumly dawary üçin ähli tagamlar yerli ýaşaýjylar tarapyndan taýýarlandy we nahar üçin 7 tonna töweregi et ulandy. Bayramçylyk çäresine takminan 50.000 adam gatnaşdy. Saudi Arabistanynyň alymlary şafran ösürip ýetişdirmegiň täze usulyny oýlap tapdylar. Bu usul dünýädäki iň gymmat hoşboý isli goşunlaryň biriniň bakasyny epesli ardanlatyp biler. Alymlar ösümligiň gülleýän döwrüni ýarym etse azaltmagy başardylar. Innovasion tehnologiýanyň esas aýratyldygy dik ekrançylygy ulanmakdyr. Bu ösümlikleriň köp derejeli dik ulgamlarda ösürilip ýetişdirilýän usuldur.
Alımlar adat toprağın yerine hidroponikan ullandılar ve havanın gödөгçülügi texnologiýalaryny ornaşdyrdylar. Netijeler täsirli boldy. Adat şertlerde şafran 3 hepdede gülleýän bolsa, täze usulla ullanylanyna bu döwür bar ýogy 10 gün dowam edýär. Italiýanyň gündelik Il Foglio gazetynyň redaksiýasy Emeli Aňyň kömegi bilen döredilen dünýäde ilkinji gazety çykardylar. Synak Emeli Aň tehnologiýalarynyň häzirki zaman jurnalistikasyna we medbuat pudugyna edýän täsiri bardak gödөгçülügiň çäklerine geçirilýär. Il Foglio gazetynyň baş redaktorynyň bellemegine görä, Emeli Aň diňe bir ähli tekstlary taýýarlamak bilen çäklenmän eýtem söz başlar kesýetildi. Sitatalar döretdi. Makalalaryň gysgaça mazmunyny taýýarlady. Redaktor Emeli Aň öz tekstlaryna hatda ýaňsylama ulanma okuyunyň görkezlendigini hem aýtdy. Bu synagda jurnalistler az orun aldylar. Olar Emeli Aň üçin sorawlar düzmek we alynan jogaplar teljermek bilen çäkdiler. Sport täzelikleri. Moskvanyň Spartak topary Russiýanyň Premier Ligasynyň 21-nji tapgaryna Sankt-Peterburgyň Zenit toparynyň 2-1 hatabyna üstün çykdy. Şeýlelikde ol 2017-nji ýylyň noýabr aýyndan bäri esasy bäsleşi bilen geçiren ýeňişde 13 oýunluk tapgaryndan soň ilkinji gezek ýeňiş kazandy. Bu ýeňişiň netijesinde Spartak 43 utuk toplady we şahsy duşluklarda artykmaçlyk sebäpli özü bilen deň mukdarda utugy bolan Zenitden öňe geçip ýarşyň sanawyna 2-nji oruna çykdy. 21 tapgardan soň Krasnodar 46 utuk toplap çempionatyň lider bolmagyna galýa. Washingtonyň Russiýaly hüjümçisi Aleksandr Ovechkin San Jose bilen geçirilen oýunda bir şaýba geçirip Wayne Gretzky'nin rekorduna ýakynlaşdy. Ovechkin NHL'ın ýygdarly çempionatlaryna 887 gol geçirdi we oňa Kanadalyk hüjümçiniň taryhy üstünligini gaýtalamak üçin diňe 7 gol geçirmek galdy. Häzirki netijeligini dowam etdirse, Russiýalyk hüjümçi 10-njy aprelde Columbus bilen geçiriljek oýunda täze rekord goýmagyna garaşylýar. Türkmenistanyň Kuş Federasiýasy täzelik girmek bilen Grand Prix ýarşynyň täze tapgaryny esaslandyrdy. Ol oýunlar hakyky wagt düzgününe online ýaýlama bermegi ýoly goýdy. Bu tapgar Türkmenistanyň we paýtagtyň 5 täzetinde geçiriljek nusuk formatdaky 6 ýarşdan ibarat bolar. Tutuş tapgaryň netijelerini görä paýtagtda play-off ýarşynyň soňky tapgaryna gatnaşyp, her derece boýunça 16 sany iň gowy oýunçy kesitlener. Ýeňiş kazanan köşçüler halkary ýarşylar üçin milli ýygnymyň esasyny düzjek Türkmenistanyň 2026-njy ýyllaky ýokary ligasyna gönümel ýollanmalarlar. Ýarşyň esas haýratyrlygy Türkmenistanyň kuş taryhyna ilkinji online ýaýlym berilmegi bolar. Kuş mallaryna we tahtalaryna ýöritet sensorlaryň bolmagy bilen kuş tahtasynyňky her bir hereket disine sanlaşdyrylýar we Digital Live Chess programmasy arkaly online platforma iwerilýär. Türkmenistanyň futbol boýunça milli ýygnysy Aziýa Kubogy 2027-nji ýylyň saýlama ýarşyny Hytaýyň Taipei'ne garşy oýun bilen başlar. Duşuk 25-nji martda Kaohsiun'da geçirilir we ol Aşgabat wagty bilen 15:30-da başlanar. Bizi çekilişiň netijeleri boýunça Türkmenistanyň milli ýygnysy D toparça düşdi. Bu ýerde onuň bätleşleri Taýland we Sri Lankanyň ýygyndylar hem bolar. Saýlama oýunlarynyň çäklerini bergen Oradowyň topary 6 oýuny geçirer. 2025-nji ýylda 5 we 2026-njy ýylyň martynda 1 oýun. 6 saýlama toparçanyň ýeňjileri Saud Arabistanyna geçiriljek Aziýa 2027 Kubogynyň jemleýiş tapgaryna gatnaşmak üçin ýollanmalar. Türkmenistanyň agar atletikaçylary 30 aprelden 5 may aralygyna ýaşlaryň arasynda Limada, ýagny Peruda geçiriljek dünýä çempionatyna çykyş ederler. Halkara Agar Atletika Federasiýasynyň saýtynda çap edilen deslapda berilen düzümüň sanawyna türkmen türgölleriniň 15 girdi. Olaryň hatarynda 7 oglan, 8 gyz bar. Mehriban adamlar, size ýetirmek isleýän täzeliklerimiz şolardan ibaret. Ähli habarlar bilen bolsa Türkmen Portal web-saýtymyzdan dolugyna tanşyp bilersiňiz. Ýatdan çykarmaň Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag bolun.